Aşgabat vilayatynyň Könürgün jetranynyň agy ýasaýan ustalarym özleriniň hünär ustatlyklaryny görkezip zähmet çekýärler. Toýlarymyzyň bedegi bolan agyýlar ýasamakda özleriniň gözlegli, döredijlikli işler bilen tapatlanýan telekeçleriň joşgyny işleri barada aýratyn bilýärliklidir. Agaja önümlerinden taýýarlanýan türkmeniň agy özüniň taryhyny has irki döwürlerden alyp gaýdýar. Olar agyýlary gurmak üçin ulanýan söwüt agaçlaryny ösdürip yetişdirmeklige de aýratyn üns berýärler. Agyýlary Sinanyňda oň durkunyň tutuşlygyna türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşy bilen halkynyň bagwançylyk, mallarçylyk we seneçilik önümleri bilen baglanşyklaryny görmek bolýar. Türkmeniň agyýlarynyň ustatlyk bilen ýasalmagyny gazanýan ustalaryň, olaryň şägirtleriniň bitirýän işleri hemmelerde gowunç duýgularyny döredýär. Olar hut şu günlerem toy bayramlarından bedeg bolan agyýlaryň ýokary hil derejetine ýasalyp talaba laýyk gurulmagyny üpjüne diýerler. Nefis sunatynyň eýesi bolan gelin gyzlaryň çeper elleriniň zähmetinden dören haly palatlar, kilimdir keçeler türkmen agyýynyň düzüm bölegidir. Hemde oň bedegidir. Agyýyň içki diwarlaryny bedemek üçin nagyslar sarynıp, dörli renklerde dokulan haly bazyklar dokulypdyr. Uzynygy 10-15 metr, ýyny 20-40 santimetr bolan dörli kysymdaky haly bazyklar agyýynyň içki diwarlaryny bedemek we daşky keçe örtügini halkalamak üçin niýetlenipdir. Härki döwürde agyýlarymyz ýurdumyzda geçirilýän toy bayramlaryň bedegidir. Milli däplerimizi we hünärimizi häzirki döwürde de dowam etdirmäge, olary geljek nesillere miras galyrmaga giň mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyza bolan hormat hem de hoşallyk bulganda zähmet çeken senetgärleriň dilleriniň senatyna urly.